Bu ýyl Türkmenistanly haç ziyaretçilerini Saudy Arabistanyna uğratmak üçin ýygnançyk nokady hökmüne paýtagtyň Hedreti Omar mesjidi saýlanyp alany. Ziyaretçileriň ilkinji topary 14-nji ýylyň Aşgabatdan Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine tarap ýola düşdi. Ozalky ýyllarda ziyaretçileriň paýtagtyň halkara howa menzilinden uğradylmagyna ruhsat berilýärdi. Ýöne bu ýyl ýygnançyk nokadynyň ýeri ýitgedildi. Bu ýyl haç ziyaretçilerini aeroportdan uğratmaga ruhsat berilmedi. Olar bilen mesjidde hoşlaşdylar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýtdy. Bu ýagdaý geçen ýyl haz pardyny berjaý etmäge giden adamlar bilen aeroportda hoşlaşylmagyny, dyknyşygyň we başagaýlygyň ýüze çykmagy bilen ilteşdirilýär. Sonda başagaýlyk migrasiýa işgärlerini päsgelçilik döretdi. Sonuň üçin ziyaretçiler bu gezek mesjidden aeroporta uğradyldy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Hedret Omar mescidine ziyaretçilere ihram libaslary hem paýlanyp berilipdir. Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti 7-nji ýylyna 2023-nji ýylyň haç mewsümine 2312 sany Türkmenistanlyny haç pardyny berjaý etmek üçin Saudy Arabistanyna ýibermegiň meýilleşdirilýändigini oglan etdi. Birasdan 11-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti 22-nji ýylyň 15-nji ýyl aralygyna 289 ziyaretçini Saudy Arabistanyna ýibermek barada buýruga gol çekdi. Şeride Türkmen Howa ýolları agentligine öz çykdyjylarynyň hasabyna ziyaretçileri Saudy Arabistanyna eltmek we ýygyna getirmek üçin ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri döwlet serişdeleriniň hasabyna mukaddes topraklara ýeberilýän adamlaryň tölewsiz biletlerden daşary 20 000 manat töweregi çykdy jetmeli bolýanlygyny, öz hasabyna Saudy Arabistanyna gidýän adamlaryň 30 000 manat töweregine pul çykarmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň haç ziyaretçileriniň saýlanyp alynmagy we olaryň mukaddes saparlarynyň guramaçylygy bilen bagly dowam edýän korrupsiýa aladalary haç mewsümine kölewe salýar. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti 2312 adamyň haç pardyna ýeberilýändigini oglan etdi. Ýöne hazırga dalaşgärlerden diňe 289 adamyň ýol çykdyjylary Türkmen Howa ýolları agentliginiň üstüne ýüklenýär. Yerli synçylar Türkmenistana soňky ýyllarda dowam edýän durmuş ykdysady problemlaryň arasynda dine we dinarlyga ýykyn edýän adamlaryň köpelýändigini, şeýle meýiller bilen baglykda haç ziyaretyne istek bildirýän adamlaryň sanynyň hem artýanyny aýdýarlar. Saudy Arabistanyň haç we umra ministrligi dünýäniň her bir ýurdunyň ilaçyna laýyklykda haç kwotasyny bölüp berýär. 2020-2021-nji ýyllarda koronavirus pandemiýasy sebäpli haç pardyny berjaý edýän ziyaretçilerin sany berk çäklendirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu ýyl Türkmenistanlyk haç dalaşgärlerinden Saudy Arabistanyna gitmeden ozal öz smartfonlaryna we beýleki akylly enjamlaryna Türkmenistanyň müftiliginiň müdiriýetiniň taýýarlan ykjam goşundusyny indirmegiň talap edilýändigini habar berýärler. Maglumaty göre bu goşundy Türkmen hökümetine öz raýatlaryny Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ýyzarlamaga ýardam berer. Şeýle bu ýyl 64 ýaşdan ýokary adamlar mukaddes topraklarda bolup biljek ölüm hadisalarynyň öňüni almak üçin haç ziyaretyne alynmandyr. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň haç ziyaretçilerinden Berdi Muhammedowlara jan saglyk dilemegiň talap edilýändigini habar berdiler. Islam inancynda adam ömrüniň dowamyny adynan bir gezek berjaý edilmegi farz hesaplanýan haç ziyarety musulmanlaryň aýsyny namasynyň 12-nji aýynyň, ýagny Zülhicce aýynyň ilkinji 10 günlügine amal asyrylýar. Bu ýyl haç mewsümi 26-njy iýul 1-nji iýul aralygyna gabat gelýär. Haç mewsüminiň 3-nji gününe musulmanlar Gurban baýramyny belleýär.